Türkmenistan'a 9-nji maý senesi 2-nji jahan uruşynyň 1945-nji ýylda tamamlanmagy munasyp etdi. Ýeňiş bayram hökmüni belenip geçilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow Fişin bilen Rus kärdeşi Vladimir Putiniň çaqlygy boýunça ýeňişiň 70-nji ýyllygy munasyp etdi. Moskwada geçirilen harby parada gatnaşdy. Ukrainada bir ýyldan gowrak wagt berýär ýa-da dowam etdirýän Russiýa Putiniň ýol 2-nji jahan uruşynyň 4 ýylyny beýik watançylyk uruşy hökmüni dawralandyryp Öňkü Sowet Kengişligine, şol zaman merkezi ýurt ýurtlaryna umumy taryhy wagt etmekde bolunýar. 9 maý senesi resmi taýdan 1945-nji beýik watançylyk uruşynyň ýeňiş güni atlandyrylýar. Radio radiosynyň habarçylary ýurdun durly geçirilýän bayramçylyk çäreleri barada habar berýärler. Türkmenistanyň gorunmak ministrliginiň Balkan welaýatynyň Türkmenistan şäherine ýerleşýän Harbi Deňiz ýeňiş günü münasibetde süýşen we güni ýurdun we baýdak götürmek geçirildi. Şeýle-de şäheriniň medeniýet işgärleri awazanyň medeni Sowet hojoklarynyň birini uruş haqydasyna bagyşlanan teatr oýunlaryny sahnalaşdyrýarlar. Maru administrativ administratif merkezine yerleşen Kimyine Teatrına hem yeniş günü münasip etdi bayramçılıq çäreleri guramalaşdyryldy. Adatlyk radiosynyň habarçylary bu çärelere döwlet edara karhanalarynyň işgärleriniň, talip ýaşlarynyň, mektep okuwçylarynyň, hatda çağlar baglarynyň körpülerini hem mejbur ýagdaýda gatnaşdyrylan ony habar berýärler. Adatlyk radiosynyň Maru vilayetindäki ikinji habarçysy 9-njy maý günü ýerden şäherdäki bak, ot ýadygärligini güldeselerini goýmak çäresini geçirmek üçin Molany Pet köçesiniň ýapylan habar berdi. Elmi hämi bolşyaly ol ýere dünýä bütçet edaralarynyň iý şäherleri we studentler eltiýary yerli ýaşajylar beýle çärelere asla gatnaşmaly Depr marlı bütje teşkereleri artı Radio otunun habarçyтына gurrun verdi. Şol bir wagt hukuk goruje daralaryň Balkan şahamçatynyň ýeşkärleri ýeňiş günü munafysetdi. Öý daralarynyň adam maşyna 50 manatdan pul toplap, uruş veteranlaryna we ve ýylda zähme çekin adamlaryna sowgut goşumuny kararlaştyrdy. Hökümet durşyly maksadlardan uğralyp käbir döwlet edara kärhanalarynyň ýeşkärlerini 50 manatdan, şol sanym medeniýet ýeşkärleriniň 60 manatdan pul toplady. Bütje ýeşkärleriniň ygnanan pullaryň bir bölegini şäherde ýeňiş paýramy munafysetdi atyrdy. Tuyqadanlarının xarıcalarını sarp bir bölüün olsa uruş ve terranların təb soğutluk karrettori satın olmamaga xarşlanca duqadilyarr. Turkmayasan Prezident yangi yakin ikinci jaxın uruşunu turmayaefsanı v her haytına 200 manatyaını takminan 10 Amerikan dollarlarını sovgu töökmünü q goğuulmakqları karara gol çekdi. Balkanlı kanun qorüzları uruş ve terranlarına televizr bu e gün eşikyara satın ol berməkyarlar. Turkmayaa Jaxın uruşunda naman qallan veranların takqi Atyk radiosynyň ýerli habarçysy, Balkan welaýatynda guruş veteranlarynyň umumy sanynyň 15 adam, tyýlda zähmet çeken adamlaryň umumy sanynyň bolsa 250 adam töwereginde çaklanýanyny habar berýär. Ikinji hyndyruşyny 20 million töwereg Sowet raýaty pida boldy. Ýaranlyk güýçleriniň nazi goşunlarynyň üstün çykmagynyň ýygyna Sowet giňişligini uruş we ýeňiş propaganda syýaýlandyryldy. Sowet häkimetleriniň güýüşi diýip gün alparyn uruş we ýeňiş propagandasy Po Sowet merkezi Aziýada şol sanany Türkmenistanyň uruş uçta gazanla niyengişin davarasını diri sakladı. Sovet sayıdının 1991-ci 19. ilde dargama onun Türkmenistan bir neçü önkü Sovet Respublikalarla bir hatırdı. 9. May gününü yengiş bayramı hükmünü kutlamağı dobuam ettirdi. Azartık radyosunun xavarçitlerin gürgündöş bolyan yerli finçlör teyadın etlin uruş ve yengiş propagandalarına bir taraf yetişenini aydiyarlar. SSR'in propagandası dine staliniyalı ganhor diktatörleri övüp tutuş nemis halkını halkı yigrenci gorkodip adamların anını zeherlen kene. Dipper yerli sinçaydyar. Bu aralıkta da Atık Radyosu'nun xabarçısı Türkkumbaş bir uruş veteranının halinden xabar aldı. Redaksiya veteranın şahsı malumatlarına yan etmekten saklanıyar. Veteran ağamın demigasya. Yürüğün ne de kemi var. Yata kesel, saç sakkali bir yakayını delilik görmeyendir. Devletten derman seri işlerini satın almağı ve hozalığa ilamağı ekeni. Ol altıklarının eline yaşayar. Diýip ada Türk radiosynyň habarçy taýdan türkmen maşly ýaşajylar dowam edýän gymmatçylyk döwrüne ilatyň aýlyk girdijileriniň şolhana veteranlaryň pensiýalarynyň güzeran alymagy ýetmeýän ýaýdarlar. Uruş köterani maliýa ýagdaý pes bolan çekip dermanı pul tapman oturan ekeni. Diyip <sharp> Azatik Radyosu'nun haberçısı Ağazsan Uruş veteranlarının bir bulun barkını yaşayıcının halının haber verdi. Yerli sinçler geçmişten tapa kalıp geleceğe tayarlanmağın ehmiyetini notayarlar. Birini bakna olmadı yali tarihimizi yaddan çıkarmalı yali. Geçmiş hormatlap, gelcege nazar aylamali. Deyip bir yerli Finç Adatik Radiosunun Xavarsit bilen gurung döşlükt aytti. Adatik Aşkavatak, Xavarsit Novotak, Yeniş Bayramının geçen yıllar bilen dengeştirilene bayramçılık çayrlarının ve konsertlarının xaz köpölenini xabar veriyar. Geçen iki yılın doğamını koronavirus pandemiyy etfile bağlı girdilen karantin dörgünleri köp yurtta köp yurt köp yurt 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 bu yurt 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 Türkmen segmentini köp sanly ulanjylaryň ikinji jahan uruşyna gatnaşan tawawalarynyň suratlaryny paýlaşýanlaryny habar berýärler. Türkmenistanyň ikinji jahan uruşyna gatnaşan ýeňişiň dabara bilen şöhratlandyrylmagy Sowet Soýuzynyň kanuny miras düşüri bolan Russiýanyň postsowet Ukraina goşuny ýerdip parahat ilaty nişana alýan wagtyna we postsowet merkezdäki liderleriniň ýeňiş münasibetli harby parada gatnaşyp Putiniň esasdy harby çalyşy aklamagy finansiýan çykyşlaryny ünslendiňleýän wa